eşitdiýän sesiňi ýöne eşitjekkä. Käsili derde serňiýdinna ýöne hemme halk beýledi. Müňne ne delil var? Gülümin etýän iş belim etdiýär. Ýüregim islemeýän sesleri eşitsem gelmeýär. Sen besese saat kulağımın emrimdahım. Ege sesini eşitdim, o da eşitmeýär. Faqat gorkulamdan aýdýar. Hemme gowalýan adamlar bu kasryň içinde. Meni bagışla golak asmaýan o hatarly sesleri. Men tüketdimini, ne tälim ajara gerekle. Men gorkýanlarym gaýsam sen ýanna. Ona tanış yere. Ona tanış yere. Ona tanış yere. Neme gerek? Çün sen mıda meni uýsaklaýatdyň. Sen men çaşyrýan meni bir iştibadyňdyr çok bolup. Ýe-de sen bir nefermi? Birazjyk maňa megniş. Kim bilýär men iştadynyň kalygymy? Her gün birme kıynalýar, emma güýjüm kelelýär. Men isleýärem gaýtmana ýygyňdan. Tanış yere. Ona tanış yere. Ona tanış yere. Dışarıda beni koyan baryan koyma men bir yerde. Nerede bir dağya. Ayna tanış yer.